خامس diye. 5. Nevâkıd-ı İslamname. Men abgada şey'en mimma caa bihi'r Rasul sallallahu aleyhi ve sellem ve lev amile bihi kafara diye. 5. Dinden çıkmağına sebep bolan zatnameken kimde kim yigrense diye. Men abgada şey'en kimde kim istenlik bir zadyny yigrense diye Rasulullah'ın getiren zatlarından düşündüm. Rasulullah'ın getiren dininden, getiren hükmünden, getiren sünnetinden, getiren edep, ahlakından, edim gılımından bir zadyny bir yigrense diye şonu etýän bolsa kafir diye. Misal üçin näme? Biri mirasçy şor owa molla dip bellendir. Atasy molla, aňyrsy ýagşy zadalar yetişdirýän ogul senden mollaçylyk edäý diýdiler. Bulam şey dip näme? Çäresiz molla bolmaly boldy owasyna. Dogry da. Näme üçin çäresiz diýär? Dedim bul näme iýliň çöregini öwrenşen tohum. Gidip näme derler işler kazanmaklyk istäne. Şoň üçin bu näme istemese çäresiz mollaçylyk etmeli bolýar. Şunuňmy? Mollaçylyk etseňem bolsa sakal goý bermeli bolýar, don telpek geýmeli bolýar. Goý berýär sakal ýöne ýigrenýär şu zady. Ýöne näme üçin goý berdi? Çäresiz ile mollaçylyk etmeli bolan üçin goý berdi. Emma hakykatda ýüregini ýa dilinden näme şu zat bolmadyk bolsa diýdi. Bizem orsaň mollasy ýalyk molla bolsam kastum alak kıl gaslyk bul bakynly jazatly molla bolup bilýän bolsa-da. Nirden näme İslamyň şu formasy gelipdir. Ya İslamyň erkegi sakally bolmaly bolupdyr diýip. Nirden näme şu zatlar gelipdir, tapylypdyr diýip ýigrenni. Näme etýänem bolsa kafir. Şunuňdamy? Ya misal üçin näme qaqasy ya äri ya dogan namysçan hijab giydirdi, örtüntü ya bajatyny, ya heleyini. Örtünü ya hijab giyip beren özi ýigrenni şu zadylar. Etýänem bolsa kafir. Ýigrenmeklik bolanok. Diginiň hiç bir zadyny ýigrenmeler, söýmeli. Gelin açıklamasını alıyız Şeyh näme dip açıklaya. El-khamisu min nevâkidil İslam diye. İslam'ı bozayan zatlan 5-nji näme? Men abgada şey'en mimma caa bihi'r Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Näme kimde kim Rasulullah'ın getiren zadyn bir şeyini, bir zadyn näme ýigrense diye dinden çykýar diye. Fe bugdu ma caa bihi'r Rasul riddetun diye. Yani Rasulullah'ın getiren zadyn ýigrenmeklik näme? Riddet diye, murtetlik. Dinden näme dänirýän, dinden çykarýan zat walaw amila bihi. Eger şu ýigrenýändan etýänem bolsa, namaz okýa ýigrenýär. Şunuň okýanem bolsa murtet. Näsen sen etýän ibadatyň söýüp etmeli. Qala Taala Allah Taala Muhammed surasının 9-njy aýatynda näme diýär? Zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum. Yani Allah Taala olaň amallaryny ahbata, puja çykardy diýär. Ve özlerine kafir diýip hökm etdi diýär. Zalika näme üçin? Bi annahum sebab olar karihu ýigrenniler ma anzalallah. Allah nazil eden dinini, Allah'ın uğradan dinini, Resulullah'ın getiren dinini ýigrenniler diye zalika. Şeydenlikler şunum fe ahbata a'malahum. Olan amallarını döktü, sogaplarını puja çykardy, özlerine näme kafir diýdi. El karahiyetu hiyel bugd. Şu ayetde näme karihu diýdi? Yani ýigrenniler, yani halamadylar, yani ýigrenniler diýdi. Hada riddetun şeytmeklik ama Rasulullah'ın getiren dinini ýigrenmeklik. İçinde var hükmünün, sünnetini ýigrenmeklik näme? Riddetun murtetlige çykarýar walaw amila bihi. Eger şo ýigrenýän zadyn etýänem bolsa. Fe innehu yekfuru bi bugzihi fil qalbi kafar diýär. Ýüreginde de ýam ýigrenç boldumy? Ýam şol adam näme? Kafara dinden çykýar. Walaw kana ya'malu bihi fil zahir. Daşky dünýäsi bilen etýänem bolaýdy. İçki dünýäsinde ýigrenýär şo etýän zadyny. Näme dinden çykýar? Näme üçin? Zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum. Dedim olur yürekler bilen ýigrenler daşynna görem edipdirler olur. Ýigrenen zatlar edipdirler. Etmedik bolsalar ahbata a'malahum diýmez ayetde. Näme olan eden amallaryny puja çykardy diye. Näme üçin? Karihu ýigrendiler yüreklerini. Şo işte ýigrenç bamy daşda etýänem bolsaň puj biderek. Ýöne näme käşke diňe puja biderege çykmakly bilen näme çäklenýän bolsady. Ýöne diňe puja çykmakly bilen näme amallan sowaplan dökülmekli bilen çäklenen sen ömürlük näme kafir murtedem bolýar. Şoň üçin näme diniň hiç bir zadyny ýigrenmeklik bolanok we hatda Rasulullah'ın sünnetlerine näme düşmançylyk etmek bolanok. Şoň üçin näme musulmanlar äge bolmaly. Şo köp näme ýurtlarda kafir olanlar sünnet etjek bolýar, dogry. Sakal goý berjek bolýarlar. Ya namazda barmak işaret edilýär, ya amin daşyňdan nilýär, el gallyrlýar. Ya gyýyzlar näme öň ýarymana açgeden bolsa inni hijabe gelýärler, örtünýärler. Näme üçin etýärler? Hay hewesine eýerip etýärmi şol erkekler?
sakalını ya beyleki etyen zatlarını ya ayarlar şu geyyan hicaplarını ya namazlarını ya da Kur'an hadis buyuran şinetiye. Kur'an hadis buyuran şinetiye. Şoň şin näme atawabada yok, ya plan mezhepde yok, plan ahun halamadı, ya plan molla halamadı, hökümetin näme siyasatyna bu zatlar gabat gelen atyp ýigrenmeklik bolanok. Näme üçin ýigrenmeklik bolanok? Desen dini ýigrenip otyrsyň. Rasulullah getiren zat ýigrenýär. Ýöne ýigrenmeklik bilen mesele gutarana. Sen şu ýigrenjiň sen näme ertýän eken? Murtetlige ertýän eken, dinden çykarmaklygy ertýän eken. Şoň üçin biz näme etýän wagtymyzy kalbymiz, galybymiz bilen söýmeli. Şunuňmy? Wa Rasulullah näme tenine tiken çünmekligini islemeyişimiz ýalyp Rasulullah'ın sünnetine dil getirmekliğine näme biz istemeliler. Aňaruju ýüregimiz bilen söýmeli we ölüp giden sünnetler dil etmek üçin näme janymyzy, malymyzy, iň gymmatly nefis bolan zatlarymyz aýamanan bermäne biz näme taýin bolmaly. Bular näme 5-nji da. Enneki näme 6-njysy. 6-njy dinden çykaryp näme murtetlik ertýän zat näme men istehza'a bi şey'in min dinir rasuli ew sewabillahi ew iqabihi kafara diye. Kim diye näme Rasulullah'ın getiren dininin üstünün, dininin bir zadynyň istehza'a, gülse diye. Rasulullah'ın getiren zadynyň bir ýerini näme istehza'a edidi, güllü, äsirmezçilik etdi. Şunuňmy? Kim özüne musulman diýip Rasulullah'ın getiren dininden bir zadyny, bir sünnetini, bir hökmüni näme äsirmezçilik etdi, gülse. Ya da şu zady etsen Allah Taala plança sogap berýär diýdi. Üçüklemay şu jagaş sogapmay oňa alap bolsama geregem däl. Allah'ın bir amali edende berjek sogabynyň üstünden gülse. Ya da plan zat etsen sana plan azap berjek diýende şu azabynyň üstünden gülýän bolsa kafara diýär. Şunuňmy? Kafara diýär. Şoň üçin kafir näme? Allah Taala näme berjek azapdan äsgermeslik etýär. Şunuňmy? Tayyip, näme diýär açıklamasy? Es-sadisu min anwa'ir riddeti. 10-njy murtetlige çykarýan, kafirlige çykarýan zat näme? El-istihza'u bima enzelallah. Allah'ın indiren dininin üstünden doğruluğunu ya içinde kafir zadyna näme? Gülmeklik, äsgermeslik etmeklik, kemsitmeklik. Ew bi şey'in mimma ja'a bihi'r Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Ya da Rasulullah'ın getiren sünnetlerinin haýsam bolsa bir ýeriniň üstünden gülmeklik, äsgermeslik etmeklik, kemsitmeklik. Näme? Walaw kana min es-sunan wal mustahabbat. Hatta näme? Ýöne bir edilen sünnet mustahab diýilýän zatlara bolsa gülmeklik bolanok. Şunuňmy? Yani rukunlar, wajib zatlarda, farz zatlarda. Ýöne bir mustahab zatlar, etmesi gowworlan zatlar. Käbir zatlar dinne etmesi gowworly. Käbir zatlar sünnet, etsen sowaply amal. Edil etmesen bir näme gajaladam ýok, bir azabam ýok, käýinjem ýok, ýöne etsen gowworly. Şunlara amallan üstünden bir gülse, äsgermeslik etsen näme bolýar? Kafara bolýar. Dinden çykýar. Mysal üçin kessi wagt, miswak ulanmaklyk ýaly. Şunuňmy? Näme bir wagt ya adamdan şu miswak dinne ba, Rasulullah ulanan zady, söýen zady, agdyňda salam şuň ulan ilse, näme gülýär şuň üstünden. Öňen biri gülüpdir. Sahih riwayatlerde gelýär näme? Basrada mi Irakda bolanlar bir näme imam mescidin imamy miswağın sünnetliğini bildirmeklik için adamlara vaaz nasihat etdi. Şunuňmy? Rasulullah edipdir we etmekligini buyurupdir, söýüpdir. Miswak ulanın diýär. Agdyňyz arasynda saklan. İslam arastaşylyga çagyrýar. Rasulullah'ın ödüm ulanyn niýe bolin? Oturandan biri jowsundan miswak çykartdy. Sahih zat bellah koýar. Jowsundan miswak çykartdy. Ya şeyh şumy sen şu sünneti öýän zadyň diýdi. Olama o ediler şu diýse. Ve sen agdyň assalamu alaykum men bilmän bu bilen götmar assalap ýörüpdir näme? Şu jemaatda götüne degitdi miswakla. Yan adam öýüne gaýtdy. Jemaat dagaýa öýüne gaýtdy. Yan adam näme öýüne baransaň. Garny çyýyşyp 9 aýlap näme? Injat kesellerdi diýär. 9 aýlap. Hele 9 aý gowral kösönüp ýatdyar. Şu edenden soň diýär 9 aýlap garny çyýyp eziýet çekip ýatdy diýär. 9 aýdan soň götünden çağa dogurýan kadyn. Hakyky bolan da selef salyklaryň kitabyna gelýär. 9 aýdan soň näme? 9 aýdan soň çağa dogurýar götünden näýlep sıçan ýaly. 4 tan dişi bar diýär, gulagy bar, guyrugy bar diýär. Öýlen bir erwet gyýgyrdy diýär, doguran adamym, doganda adam. Oňam sesini kim daşyna gelip gyýdeşdi, ylgap gelse, qakat garagan götünden näme? Alaka sıçan şekilli bir çağa dogupdyr diýär. Gönü gelişinde öldürýär. Ýani sıçany. Onu dirka gören adamlar ama dogan sıçan şekilli çağan ölen soňam.
Gıydı barıp öldür ya onama yankı kakası diye dokuday içimi yırttı diye şu hayvanı. İçini pon iyip içeri bağır öykön isat koyman. Doğuya doğan sonra 3 günden sonra bir yankı adam ölüyor. Ana kimde kim sünnetin üstünden gülse şungalık zat oluyor. Ama Resulullah ağzından salattır. Şey diptir diyilenine sen şunuyum mu ben onu götüme süpürüp verip durun. Ama 9 aydan sonra alaka şekilli çağı doğuruyor. Başka birine ama bula mesela Salih'in kitabına geliyor. Birine ama aylap yillap birinin hadis alayana kendine hadis veriyen şeyh ama perden anasından veriyen eken. Şunun mu? Neçe vaatlar sapağalttılar hadis eşittikler yüzünü görmeyenler. Onu bir gün okuşluğun birine ama diye şu neçenetinin hadis rivayet ediyor. Ilmaliyat yüzünü görkostam diye. Şunun yüzünü açtı olun diye ama adam yüzü eşeğin yüzü diye. Ondan yankı gen al sen hadis aydı oturan adam diye. Ne edip yüzün beyle oldu diyene. Men Resulullah'ın hadisine karşı gittim diye. Olam ne ama imamının önüne düşmeyin diye. Benim namazda imamın önüne düşürdüm diye. Resulullah ne diye kim namazda imamın önüne düştü ne der diye. Allah onun yüzünü eşeğin yüzüne vurur diye. Men şoňa näme äser meslige bir perwaçylyk edip näme etdim diye Resulullah'ın diýen etmedim. Imamyň öňüne düşürdüm. Egilmeden egilerdim, galmadan galardım diye de Allah men yüzümü şeýtti diye. Şoň üçin näme Allah'ın dininiň üstünden gülmeklikden gorkun öle. Dine kafir bolan bu dinede näme sen şungalyk zatlar görüp bilýär. Şoň üçin hatta miswak boldy, yaqassu şarip ya da näme murtuny näme we ahzu ya da murtun keseltmek. Resulullah murtuny da kesin diye. Kâbir näme diye meyl dine diye. Şunun öz ýanyndan öz dinine namzet ya subhanallah musulman mı deyip ödü bir tüyse utanıyor. İyiliğin dini o Amerikan dini, Korsun dini, A3'ya, İllizit'ya. Bizim dinimiz neyme? Murtun, kiçel, koltuğun, başka da yok mu deyip neyme? Esker meslet ya, murtet dininden çıkış oladımlar. Aslı din niliyana taqdim edilmeli, sünnet niliyana taqdim edilmeli. Allah'ın ve Resulünün buyruklarını ama başına tec edip götürmeli. Neyme diye ahdı şa'rel ibit ya koltuğun ayırmak ve taklimul azafir ya dırnaklan ayırmak. Şu zatlar bir estiplen istehze. Bu zatlardan ama gurrun ama başka zatlar gurulansana deyip näme gülen mi olsa ya efirmeslik eden olsa näme sara kafiran ya kafir bol ya dinden çık ya şunun mu? Delili näme? Kavluhu Teala Tevbe suresi 65-66. ayetler näme diye. Ve la in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu ve nel'ab. Bir topar adamlar näme? Allah'ın ve Resulünün üstünden gülüyorlar. Şeyde murtet bolýar adam. Sen onlardan bar sorasan, ve la in sa'altahum. Sen onlardan sorasan, näme şun güllüňiz Allah'ın üstünden? Peygamberiniň dininiň üstünden näme şun güllüňiz diýsen, näme diýerler diye? Yaqulun aydarlar diye innema nakhudu ve nel'ab. Bir degişmek istedik biz. Niyetimizde kafir bolmaklyk ýokdy. Niyetimizde dine asgermeslik ýokdy. Ýa-ni bir degişmek bol. Ýoluzak näme özara gurrun etsek näme bir saparın kıyınçılığını, musafirçılığın kıyınçılığını keser, saparın uzunluğunu bilmez. Şoň gurladık, gurrum ettik, degiştik. Arasından hem Allah'ın dininin peygamberinin üstünden gülaydık, niyetimizde elbet yoktu diye. Şolara ait diye, kul, şey degişenlere ait diye, kul, ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un. İnne Allah'mi ve ayetlerimi ve onun Resulü minne size degişerlik zat boldu diye. Enne başka zat gutordu mu diye de hemme zatın üstünden güllüňiz hemme zatdan deňişdiňiz düşünýärmi bir zat edilýän bolsa etdiňiz enne Allah we onuň dini ayetleri onuň peýgamberi galym la ta'tadiru diye ötünç soramaň diye biz bilmändir niyetimizde kafir bolmaklyk ýokdy şunňmy ýok diye hiç zadyn dinlemedi la ta'tadiru diye ayet olur diye ötünç soramaň we ey Muhammed diye Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayet Allah Teala olan ötünçlerden kabul etmenem için kat kafartum ba'de imanikum imanın nämeden bilenizden siz kafir boldunuz diye. İmanın nämeden bilenizden soň siz näme kafir boldunuz diye. Inne size näme ötünç yok. Sizin hiç bir ötünçüňiz näme kabul edilerak. Näme için? Dedim Allah ve Resulü ve peygamberiniň üstünden gülüp başlan adam ol adam däl. Ol adam öldürmeli düşündiňmi? Şoň üçin näme mollun epesin artistleri, beýlekin artistleri näme tövbe etmeli. Ajal periştesini ya da näme Cebrail perişteni ya başka bir perişteler ya dinin kâbir zatlar näme oyuncak etmeliler. Adamlar güldürjek bolsaň näme başga adam üstünden güldür. Perişte galymyny güldürjek bolsaň din galimy. Şoň üçin näme sakallı adamlaryň üstünden gülmeliler. Sakallyň üstünden gülmeliler. Örtünýän gyzlaryň üstünden gülmeliler.
Din tutacak bolýanyň üstüne gülmelen. Şu hemmekşe hökümet, raýat, barfy delişdi. Kimde kim şu zatlar etsenama la ta'tadiru nama qad kafartum ba'da imanikum. Olan hiç ötünjü yok. Men eklenjim şeýle, men artist okudum 4 ýyl, men mırfyny diýişgäri. Güllürmeli bolýan, bagışlan aslında Allah'ın söýýän, Peygamberden söýýän. Ýöne men ödipem şeýle, şoň üçin güllüräýän. Niýetim derbetlik ýok. Niýetim bilen işimde uzur ýok. Şunu ýam sen sungatdalla belan işgär bolay. Näme murtet dinden çykýar şol adamlar. Fellezî yestehzi'u bi şey'in mimma jaa'a bihi'r-rasûl fardan aw wajiban aw sunnatan fa innahu yekunu murtaddan an dinil islam. Enne kimde kim şular ýalak näme yestehzi'u gulsa diye, değişmeklik tutsa diye, äfirmesilik etse diye. Bir şeyin mimma jaa bihi Rasul. Rasulullah getiren zatlaryň islenlik bir zat, yani dinden islenlik bir zatyny. Farz bolsun, wajib bolsun, sünnet bolsun, näme? Şo zatlaryň üstünden, haýsam bolsa ya bir ýeriniň üstünden gülmekligi bilen näme? Ol murtet bolýar we an dinil islamdan çykýar. İslam dininden çykýar. Enne näýli warýaňyz? Ma balukum billezi. Enne näýli warýaňyz bular ýalak adam. Bular ýalak etýänler näýli warýaňyz diýip. Şeyh Fawzan diýär. Ma balukum billezi ýaqul. Enne bular ýana degişmeklik bolýan bolsa diýär. Ýani mustahab, siwak, miswak zatlaryň degişmeklik bolýar. Enne bular ýalak zatlaryň üstünden gülýän näýli warýaňyz diýär. Olaram i'fa'ul lihya, saqal we vermekligiň üstünden gülýär. Ve khaffuş şarib ve nama murtun ayırmak, koltun ayırmak ve gaslul baracim ellerini rahatlanan nama baracim şu barmaklan aralar var ya boğunları şu tayları. Şu taylarına sen yumoni barmaklan aralarını boğunlan aralarını hapa kir kalma diyalak. Şu taylarına sen yumonları nama kuşur diyenler neyli var yani diye. Bunlar neyli var yani diye. Şulam nama şu dağıtları kuşur diymekliğin gülmeklik diye. Kâvar bir de gatçılar hasatan nama ihvan musliminler şolong ağzından köpeşdirýär. Dini käbir diýerler. Şunuňmy? Maňyz diýerler, paçak diýerler. Şunuňmy? Yani selefiler dinin paçagy bilen nemet diýmişler. Şunuňmy? Başga ýol ýalýar. Olan düşünjekinde paçak näme? Goýnuň ýokurdan goýmak, tawhide çağırmak, şirkden gaýtarmak, sakal goýbermek, barmaň şeýtmek, miswaglanmak. Emma olar näme? Lüp bilen, maňyz bilen işleşýärmişler. Maňyzam näme olan kydy? Hilafet keltmeli, cihad etmeli, hökümet getirmeli. Şunuň şoň üçin näme bize ashabil kuşur diýerler. Öňden näme ashabul lub diýerler. Aslynda seredip otursaň kuşur gawy. Olara bize gawykçymyş, paçakçymyş, olaram kim lüpçümüş, lödörani, lödöröçümüş. Näme esasy maňyzmyş. Aslynda maňyzy goraýan zat näme? Gawy bolmadyk zadyň o içini gorap bolan o. Garpyzyň paçagy bar dogurdamy? Garpyzyň hem içi bar. Hey bazarda paçagalyň alyp içi satylýan garpyz berdiňiz, garpyzyň içi berilýärmi? Daşy bilen berilýär. Şu daşy bolmasa içi saklap bolan, oglan. Şu içine ýetjek bolan iki daşyny ýykmaly. We içini gorajak bolan şu daşy bek gaýym bolmaly. Aslynda bular ikisi bir zat. Garpyz, paçaksyz we näme? Paçagam näme? Löpsüz gözegine getirip bolan. Bular iki zady bitewi, dinne paçak gawy ya da dinne näme lüp diýilýän zat ýok. Diniň hemmesi lüp. Dinne näme bular gawyk meseleler, bularam näme lödöre meseleler oňalak ýok. Diniň hemmesi löt. Diniň hemme zady näme maňyz. Dinne gawyk diýilýän zat ýok. Näme üçin? Din Allah'ınki. Şunuňmy? Allah'dan inen dinne paçak biderek zat ýok. Paçak asly zıňlýan ýer nere? Paçak asly zıňlýan ýer musur. Allah'ın dininde musur zıňlýan ýer barmy? Allah'ın dininde musur zıňlýan zat ýok. Şoň üçin näme diýär? Hada huwal istihza'u bi dinillah diýär. Şonuň şey diýmekliginiň öýdem Allah'ın dininiň üstünden gülmeklik diýär. Şunuňmy? Ýani näme agzlaryndan çykýan sözlere düşünen aklar, öýler şo näme bir felsefeli bir owadan sözler öýtýärler. Bular paçak bilen etýänmiz näme? Şunuňmy siz gawyk bilen işleşiberin biz näme? Löt bilen işleşjek, maňyz bilen işleşjek. Näme dine çağırjak, bol öz çağırýan dinlerden çykýandan bilen aklar. Näme diýär? Hada huwal istihza'u bi dinillah. Şey diýmeklik o diniň üstünden gülmeklik diýär. Ila qalu hada şey, walau kanu ya'malunahu fa innahum yertadduna an ad-din. Ila qalu hada şey diýdiler dämi? Walau kanu hum ya'maluna. Eger ne şolar diýär, amal etýän bolsalar fa innahum yertadduna an ad-din. Dinden çykýarlar şunu. Sakal bir biderekler, paçaklar, taçan esnede bolmanuran yok, bolmanuran zattalliye, ve öyle goýberýär, murtetçe goýberýär emmasy. Lianna hada tanaqqusun lima jaa bihi ar-rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Näme üçin? Dedim bunun edenler näme tanaqqus? Näme kemsitmekligi boldy diýär Rasulullah'ın getirenlerini.
pes gördüğü oldu diye Resulullah getirenlerine. Aslı vacip näme musulmandan boynuna farz näme? Ta'zim sünnetir Rasuli ve ihtiramuha. Resulullah'ın sünnetlerini takdimlemeli biz. Resulullah'ın sünnetlerini silemeli. Şunun bizim akidamızda yine aydı batıyor. Her bir musulmanın boynuna vacip Resulullah'ın sünneti takdim ediliyor. Resulullah'ın sünneti sileniyor. Resulullah'ın sünneti takdim edilmen, depelenen yerinin aslında yaşamak onunla. Resulullah'ın sünnetine düşmançılık edilen yurt, İslam yurdu hasaplarına. Hatta Resulullah'ın sünnetinin bir yerinin üstünden gülüyen adam kafir sayıyız. O Resulullah'ın yigrenmek, onun sünnetini yigrenmeye anada dursun. Resulullah'ın sünnetinin bir zadının üstünden näme gülüyeni musulman sayımıdır. Nädir sen musulman olacak mısın? Sen näme Resulül Ekrem en ağıraylı cömert, näme gayratlı, ilimli Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in näme sünnetinin üstünden gülüyen. Nädir sen musulman olacaksın? Ebeden musulman olmayan. Musulman olacak olsan Resulullah'ın sünnetini söymeli, takdim etmeli. Şimdi bolar bolgusuz bu nasip verenlere takdim etmeliler. Olan kanunlarına, hükümlerini takdim etmeliler. Hakiki takdimin eyesi Resulullah'ın takdim etmeli, onun dinin takdim etmeli, onun sünnetini takdim etmeli. Ve hormatlamalı. Göz kuvancımız başımızdan tecid koymalı. ولو حتى لو أن الإنسان وقع في شيء من المخالفة لهوى في نفسه فإنه يحترم سنة الرسول صلى الله عليه وسلم يحترم السنن. طيب إن كابر آدم دي حتى كابر إنسان ولو أن الإنسان حتى كابر إنسان أودي هاي هو ثنا أيرب نامه يابر بارا خورشدuk edip eydip bir Resulullah'ın getiren zadının karşısına amal ettiğine mevzu diye şun kalbine iman mevzu sünneti söylüyor diye. Bir misal şu näme sakal siriya goýberana. Ýöne onda da sakal dini varsa näme de berekellah diye. Oňor ýany gaýdy. Edibileniňiz edin. Bize ejiz bolýar, edibilemi gap diye düşünme. Hasyben şoňala adamlar ba öýde goýberlana bilýär men bir günäkar adam diye. Ýöne berekellah ýaşlygyňyzdan şeýtan bolsaňyz näme siz maşallah hakyky musulman boldy. Emma käbir näme goýberýär. Gördük o akmak ýaşlylary gördük. 60 ýaş, 70 ýaş. Sakally sarmakly näme sen galonga ýaş bolan görse näme diýär? Sen ýaşa näme gereken täkdi? Böyle sakally bolup ýaş kiçiň sakallysyny görende näme diýär? Sen entek ýaşa diýär. Näme gerek sana sakally? Balki sakalyň sirdi. Öden sakally ýaşly. Akmak şunun. Emma käbir jahil adamlar we içip çekip görenler. Ýöre näme bu sünnet tutýan adam ýene görse näme diýär? Sile ýa, sünnet tutýanyň üçin sile. Ýaşyňa tereden, derejäňe tereden oňorýaňyz diýär. Maşallah, barakallah diýär. Näme bu adamlar näme ويحترم الأحاديث ولا يقول هذا قشور. Hatta şoňalyk nadan jahilen bolsa näme Resulullah'ın hadislerini, sünnetlerini sileýär. Sizin etýäniňiz o gaýyp biderek soň çykanda diýene. Şoň şu näme her bir musulman öýde edibilmeýän bolsa silemeli, söýmeli. Emma edibem silemesen, söýmesen tafawut ýok edenim. والدليل قوله تعالى. Näme üçin kafir diýdik? Delili näme? Tawba surasının 65-66 aýatlary. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم diye. Ayet olara diye enne siz Allah bilen ve onun ayetleri bilen onun peygamberi bilen näme üstünden gülüp başladınız mı diye. Enne şoları siz näme deňişleýän zat tutduňyz mı diye. La ta'tediru ötünç soramaň diye siz imandan soň näme kafir boldunuz diye. Siz imanınızdan soň näme kafir boldunuz diye. Şu zatlardan hem näme netijelýär? Dini ta'zim etmeleken, dinin hiç bir zadyny ýigrenmeklige bolanakan, dinin hiç bir zadyny näme gaýyk ýa-da biderek zat saýmagan bolanakan, dinin hiç bir zadynyň üstünden gülmeklik ýa onu bir näme degişmekle tutmaklygam näme bolanakan. Wallahu ta'ala a'la we a'lam.